Huh, вы gotowy? Da, kapitan! Atabaý, Hawa. Atabaý senmi? Malades Atabaý. Бокал Вином мой полон, в душе вопросов омут Зачем весной цветет, а осенью все увядает Зачем же в этом мире и радости есть море Кому-то жизнь как праздник, а другому только горе Diýjek bolsam ondan şoň heňini gowy gördüm-de azjyk şoňa ýakynladym göni alamzok. Ah talyp talyp gyz, mähirden dolup gyz, Akyl huşuň gitdiň serden alyp gyz. Bu ýollarda ýollarda, arzuw hyýallarda. А теперь самое интересное. Seniň gara gözüňe, seniň şirin sözüňe, seniň mähirli ýüregiňe bagladym ýüregimi, saňa ömrüm bererin, saňa göwnüm bererin, öýüňize täze gelin bolup gelerin men ýa. Şowhunlyja bolsun diýip şul aýdym düzülen. Bul aýdym ogurlyk däl. Pam pam. Her aýdymyň ritmi bolýar. Ine düşünýändirler, sungat işgärleri düşünýär. Buny kän şol aýdymyň düzgünine düşünmeýänler ogurlyk diýip pikir edýärler.